Taliplerimizin matematika we hime dersleri boýunça halkara olimpiadalaryna gazanan ajaýyp üstünlük münasibetli Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine dawaraly çäre geçirildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiziň tagyrlalary bilen milli bilim ulgamy ýygydyr ösdürilip, bilimiň hil we mazmun derejesi kämilleşdirilýär. Ol dünýäň öňde barjy bilim merkezleri bilen bäsleşýär we bu urda özüniň münasip ornuny eýe bolýar. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna amala aşyrýan düýpli özgertmeleri özüniň oňy netijelerini berýär. Matematika we hime dersleri boýunça geçirilen halkara olimpiadalary Russiýanyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Hindistanyň, Pakistanyň, Iordaniýanyň, Täjikistanyň, Özbekistanyň we Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň toparlaryna wekilçilik eden 500 goly talibiň gatnaşmagyna geçdi. Bu halkara ders bäsleşiklerine ýurdumyzdan Magtumul adynaky Türkmen döwlet, Murat Garyp adynaky Türkmenistan döwlet lukmançylyk, halkara insanperwer ilmlary we ösüş, Türkmenistanyň Owuzhan adynaky injener tehnologiýalar, Ýagşygil Hakaýew adynaky halkara neft we gaz, Türkmen Owa Hojalyk uniwersitetleriniň hemde Türkmenistanyň injener tehnika we uly kommunikasiýalary, halkara gatnaşyklary, Türkmen döwlet binagärlik guruluşyk, Seýitnazar Seýidi adynaky Türkmen döwlet mugallimçilik, telekommunikasiýa we informatika, Türkmenistanyň döwlet energetika institutlarynyň taliplerini düzülen toparlar gatnaşdy. Bu matematika we hime dersleri boýunça halkara olimpiadalaryna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri baýrakly orlaryň jemi 46-syna, olaň 17-si altyn, 17-si kümüş, 12-si bürünç medallara, jemi 2 sany naýbaş kubagy we 10 sany kubagy münasip bollar. Ýokary derejede geçen matematika we hime dersleri boýunça halkara olimpiadalaryna taliplerimizin gazanan bu ajaýyp üstünlügi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ilim bilim siýasatynyň hasam dawralýandygyny we onuň halkara derejesine çykýandygyny ýene bir gezek aýdyň suwd edýär. 2026-njy ýylyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew watly atmaradyň mekanyny ýylyp yglan edilen hemde ýurdumyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 35 ýyllyk bayramynyň bellenýän ýylyny Buhara Döwlet Uniwersitetiniň guramagyna geçirilen matematika we hime dersleri boýunça halkara olimpiadalaryna gazanan ajaýyp üstünlükler bu şanly sene taliplerimizin sowgady boldy. Dawaraly çärede Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň özleri üçin edýän aladalary ýaşylyň dünýä derejesinde zihin başarnyklaryny açyp görkezmekler wagtda döredýän giň mümkinçilikler üçin alkyş sözleri beýan edildi.